تبلیغ عوام ناروا هست برای تب... عوام تبلیغ جایز نیست تبلیغ کار علماست تبلیغ فرض کفایی است در یک قریه و یک جامعه اگر یک عالم درست وجود داشته باشه که تبلیغ بکنه از گردن همه ساقط است دیگه بالاخره دوستای عزیز علم فرض است علم لازم است نه تبلیغ کردن ما از روی سند گپ میزنیم استناد امور دینی گفتم کدام تضاد امرایشان ندارم ما حنفی مذهب هستیم ما از پیش خود تحلیل و تحریم هرگز نمیتوانیم همیشه بکوشیم که حلال را و جایز را عقیده جایز داشته باشیم و حرام را عقیده حرام اگر ما در انعکاس صورت بگیریم حرام را حلال بدانیم از ایمان خلاص میشیم و روا را ناروا و حرام بگوییم هم از ایمان خلاص میشیم همیشه میگیم که من عقل دارم Bu muhterem suharanymyz bu gysmatda öz aýdan gürrüňleriniň içinde dört zada muddei. Ýagny şu gürrüňlerini küllen oturyp-da pikir edeňde, şu ýaňky beren gürrüňinde dört zady iddia edipdi we her gaýsy-da öz nowunda bir ulakan bir iddia. Başdan aýdypdy ki, tebligy awam naraba, ýagny umumy musulmanlaň teblig etmekligi dogry däl, ylm okymaklyk lazym, teblig etmeklik lazym däl diýip aýtýar. Ikilenjiden aýdypdy ki, hawa teblig ulamalaň işi, Ondan soňra üçlenji bölekde diýipdir ki, Tablig farz-y kefaýa. Ondan soňra galyberse ahyrky bölek gürrüňinde diýdi ki, eger bir karyýede ýa bir jamiada eger bir dogry alym bolup-da şu tablig işini etse, pes başga adamlaryň boýundan şul iş sowulýar diýip aýtýar. Indi musulman doganlarym, şu muhteremiň şu aýdyp duran gürrüňiň hiç bir gaýsy dogry däl ýaly. Ne tenha biri, ne tenha ikisi, Şu dört bölek gürrüň eke şu wagt şu muhterem agzyna alyp şuny bir aňrybaş bir ylmyň üstüne, Kuranyň üstüne, sünnetiň üstüne, deliliň üstüne aýdyp duran ýalak adamlara oturan adamlara düşündirýär. Şuň hiç bir gaýsy dogry däl. O näme diýip? Başdan aşynyň şeý diýmekligi ki, bir tarapdan tablig farzy kifaýa diýip dur. O bir tarapdan aýtýar ki, eger bir obada ýa bir şäherde ýa bir jamada bir adam bolup tablig etse, Fakat bir däne dogry alym bolsun we teblig etsin şu başdaky adamlaň boýundan sawulýar diýmekligi bu bir zat ise küllen tärifi farz-y kefaýa jur gelmeýär. O näme diýip? Farz-y kefaýa diýip nämä diýilýär? Wajyby kefaýa diýip nämä diýilýär? Farz-y kefaýa diýip şuňa diýilýär ki bir wezife we bir dessur, bir hukmy Allah tarapdan hemme musulmanlaň boýnuna mutewejje bolupdy. Ine kem şu bolup duran Allah Tagalaň mutewejje bolup duran hokmuny güruh-ýez musulmanlar gelip şuny etse, pes galanlarynyň boýnundan günäkärçilik sowulýar diýip aýtdygy. Hem çynanykiden hesap et, obaň bir çetinde bir däne jynaza ölüpdir, obaň adamlaryndan biri. Pes şu jynazany alyp-da, ýuwup-da, eltip gömüpmek şu obaň hemme adamlarynyň boýnuna düşüpdi şu. Indi eger bir üç nefer, dört nefer, bäş nefer näçe adam bolup-da şu işi boýun alsalar, Jynaza namazyny okyp, ýuwup, zat edip, muny eltip jaýlasala, pes şu wezipe iki hemme obaň adamlaryna mutewejje bolup durdy, güruh ýez musulmanlar şul işi etse, näme bolýar, galanlarynyň boýnundan sowulýar. Şuňa farzy kefaýa, wajyby kefaýa diýip şuňa aýdylýar. Osam o taýdan şu muhteremiň bir tarapdan teblig farzy kefaýa diýmekligi, o tarapdan bir obada ýa jamada bir alym şul işi etse galanlarynyň boýnundan sowulýar diýmekligi, Şu gözüňe döneýiniň hen şu aýdyp duran kefi, aslynda şu tärife farzy kefaýa girmeýär. Belki farzy kefaýa bitjek bolsa, baýat güruh ýez musulmanlar şol işi etmeli. Hem çynanyki Mola Ali Kari rahmetullahi aleyh Mirkatul Mefatih Şerh Mişkatda Baby Iýadetil Merizde Pygamber aleyhissalatu vesselamyň hadysyny aýtýar. Et'imul jaýa Pygamber sallam näme diýipdir? Ajy doýuryň diýipdir diýýär. Ajy iýdiriň. We merizi siz näme ediň? Bardaň yýadet ediň, hal-owhalyny soraşyň. We näçe zady keşdada Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem musulman adamlara, külli musulmanlara şuny dessur beripdir. Ahyrynda Mowlana Kary rahmetullahi aleyh näme diýýär? Şu Pygamberimiziň aýdan emrleri we hadihil awamir, ýagny Pygamberiň aýdanlary bar, ajy doýurmaly, merizi baryp saňa diýsem, yýadet edip hal-owhalyny soramaly. Esiri azat etmeli, aýtýar ki, hadihil awamir lil wujubi alel kefaýe. Şu diýýär, wajyp kefaýe şu diýýär. Fe iza imtesele ba'dun, her wagt ki güruh ýez musulmanlar şul işi etse, Sakata anil bakin pes galan adamlaň boýundan sowulýar şi diýip aýtdy. Oňa taýdan özi musulman doganlar. Bir tarapdan farz-y kifaýa diýmeklik, o bir tarapdan bir adam bir obada bir şul işi etse galanlarynyň boýundan sowulýar diýmeklik, şi ne farz-y kifaýa, wajyby kafaýaň tärifine jur gelýär we ne hiç bir akylly adamyň aklyna şu jur gelýär. Şon bir obada inheme binamaz gezip ýör. Bet hijap gezip ýör, bihijap gezip ýör. Fakat bir adam şuny aýtsa, aslynda bir adam ne yaparmyşyň hemme oba şuny aýdybilmeli. Şu bir awalan boljak zat däl. We ikilenjiden-de şu tärifi farz-y kifaýa jur gelmeýär. Nälekem Kur'ana geleýli. Allahy Mutaal öz pak kelamynda şu ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmaklygyň farz-y kifaýalygyny we baýat ki şul işi güruh ýez musulmanlaryň etmekligini açyklap aýdyp goýupdyr. Näme diýýär Allah Taala? Wal tekum minkum ummetun yed'una ilal haýr. Baýat siz eý musulmanlardan bir jamaty bolmaly diýipdir Allah Taala. Näme etsinler? Yed'una ilal haýr. Ýagşa garşy çagyrsynlar. Emr märuf etsinler, nehy münker etsinler. Näçe adam bolmaly? Allah Taala aýtýar, siz musulmanlardan minkum ummetun yed'una ilal haýr. Sizden bir jamaty bolmaly ki şul işi etsin. Emr märuf etsin, nehy münker etsin. Indi bu gözüňe döneýiniň gelip-de barahym, bir obada bir jamada bir adam bolsa bolýar diýip aýtmaklygy şu saf-saf Kuranyň terjimesine ters. Allah Taala bir jamaat şeýtmeli diýýär. Bu diýýär bir obada bir adam bolsa bolýar diýýär. Bu Kuranyň terjimesine muhalyf. Ondan sonra da Tefsir Jelaleýne biz baramyzda Tefsir Jelaleýn Vel tekum minkum şu lafzy minkumyň mini näme diýe? Şu tebiziye diýipdir bir tefsirde. Ýani baýet ki guruh ýez musulmanlar şu işi etmeli. Pes bir iş kimiňki bolýar? Ulamalaňky bolýar diýipdir. Ulamalar şu emri meruf etmeli, nehiz münker etmeli diýipdir. We ýene bir tefsirde näme diýe? Ýok, min mini zaide diýe. Zaide bolanda diýýär, oňa diýýär, aýaty Kurany şu forum tefsir, terjime berme bolýar diýýär. Wel tekunu ummetun yed'una ilel haýr. Eý ummeti Muhammedi, siziň hemmejeňiz ýagşa çagyrýan boluň, ýamandan gaýtarýan boluň, dogra delalat etýän boluň diýip aýtdygy bolýar diýýär. We eger şuny meni zaide almaklyk Başga aýaty Kurana şu muwafygrak we belki Hanefi mezhebiň fykhyna-da şu muwafygrak. O näme diýip, inälekem 40 farzy baryp okyp göreňde, şu 40 farzy ki biz ýumruk ýaly oglanlara öwretýäs. Şu 40 farzyň içinde şu 40 farz diýerler, farzy aýyn şu. Her musulman şuny etigadan emelen bilmeli we öz zindigisinde şuny emeli suratynda emel etmeli. Hop, 40 farzy bilmeklik farzy aýyn, Amal etmekligem farzy aýn. Şo 40 farzyň biri näme? Ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak. Eý berader şyrgda 40 farzy aýny ýat bil. Her kişi ony ýat bilse ahyryn abat bil. Ýedi iman, bäşi yslam, 12 farzy namaz, üç gusulda hem taharet hem teýemmüm dört bil. Birisidir emri märuf nehi münker işleri. Hä, emri märuf nehi münker? Pes bu 40 farzyň içinde gelipdir. Osam şu taýdan şu aýaty Kurany mini zaide karar beripdi. Şu wezipe emr maruf neýz münker hemme musulmanlaň wezipesi her kim elinden gelýän mygdarça diýipdi şuny tefsir etmeklik şu külli ummeti Muhammed sallallahü we hasa Hanefi mezhebiň öz kitaplarynda şu wezipe emr maruf neýz münkeri hemme musulmanlaň wezipesi diýip aýtmaklygyna şu beter muwafyk şu. Ondan sonra da Molana Kary Muhammed Ahmed sahip şu Tebliğ bil Yakin Kar Nübüvvet he diýen kitabynda Sefeyi Ponsede Heştat çarynda iki meseläň arasynda fark gaýyl bolupdyr. Iki mesele bar, fark etýär diýipdir. Bir tebliğ etmeklik, bir wäz etmeklik diýipdir. Tebliğ etmeklik hemme musulmanlaryň wezipesi diýipdir. Wagyz etmeklik ulamalaň işi diýipdir, muňa ylym gerek bolýar diýipdir. Wagyz bolanda muňa ne halal bolýar, içinde haram bolýar, fetwa berme bolýar, dogry egridigini bir zat aýtma bolýar. Bu kimiň işi diýipdir? Bu ulamalaň işi diýipdir. Tebliğ bolanda tebliğ etmeklik bu hemme musulmanlaň wezipesi diýipdir. Tebliğ diýenleri näme bolýar? Tebliğ diýenleri şu eşden zadyňy eşdip, dogry eşdip-de başga adamlara ýetirmeklige diýilýär. Osam şu aýtýan istidlalyna delil getiripdir. Pygamber aleyhissalatu vesselam ahyrky hajynda ahyrky hajynda azy köpü şeýle 124 müň däne sahaba barmyşdy. Nebi aleyhisselam şolara aýtjagyny aýtýar, berjek gürrüňlerini berýär we şolar şaýat tutunýar Allah Taalanyň ýanynda ki ýa siz siz şaýatmyň men size dini tebliğ etdim, onda ýa sen o dini hakyny eda etdiň sen. Dogry suratynda biz şu dini ýetirdim diýip şola barahym Nebi aleyhisselam şolardan söz alypdyr. Ýa Allah sen şaýat bol şula men dini dogry tebliğ edenligime şaýatçylyk şula berdi diýip diýýär. Allah Taala şeýle şaýat tutsun diýýär. We ahyrda elam etdi näme diýýär? Belligu anni welew aýe diýdi. Menden size bir kep eten bolsa näme eten bolsa şuny tebliğ ediň diýip aýtdy. Indi musellem belli zat. Şo 124 müň sahabaň içinde hemmesi alym däl. Hemmesi mufessir däl. Hemmesi muhaddis däl. Hemmesi alym mutlak däl bular. Täze musulman bolup gelenler bar. Fakat la ilahe illallah Muhammed Resulullah bilýär. Heniz dogry namaz bilmeýän şunda käm çykşylaň. Täze musulman bolanlar. Namazyň farzy näme, wajyby näme, näme pozýar. Bilmeýän adam şulaň içinde köpmüşdik şo wagtlar. Emma bahem inal Nebi aleyhisselam näme şolar şol duran jamaata elam etýär. Kim menden size bir kepde ýetse, şuny siz näme ediň? Ätdä tebliğ ediň. Pes tebliğ diýip näme diýilýär? Eşidip, şu eşiden zadyňy oňa ýetirmeklige näme diýilýär? Muňa tebliğ diýilýär, muňa ilim gerek däl indi. Fakat eşiden zadyňy aýtýarsyň. Ondan soň emma wagyz etmeli bolsa diýýär. Hä, wagyz etmeli bolsa, oňa ilim gerek bolýar, bu ulamalaryň işi diýýär. Hemçinani ki Molla Ali Kari rahmetullahi aleyh şu taksimi ki ştada Sahabe kitaby tebliğ bil ýakyn kar nübüwweti taksim edipdir, ulamalaryň wezipesi aýra, umumy musulmanlaryň işi aýra, tebliğ hemme musulmanlaryň wezipesi. Emma wagyz ulamalaryň wezipesi diýip tebliğini taksim edipdir. Molla Ali Kary rahmetullahi aleyhde Merkatda şerhi Meşkatda Hadise men ra'a minkum munkaran felyughayyirhu biyedihi şoň etegine şu meseläni taksim edip açyklap düşündiripdir. Ki ulamalaryň bir etmeli tebligi bar, umumy musulmanlaryň bir etmeli tebligi bar. Onsoň şony Allanyň öwde inşallah men bollugyna görä açyklap Merkatdan inşallah aýdyp bereýin. O zaman o taýdan müň bir tarapdan teblig farz-y kefaýe diýip-de, o tarapdan obada, jamada, şäherde bir adam etse bolýar diýip-de aýtmaklygy ne Kur'ana muwafykçy, ne Hanefi mezhebiniň fykyna muwafykçy. Ondan sonra başda näme diýdi? Tebliğe avam naraba. Ýani umumy musulmanlara tebliğ etmeklik dogry däl. Ylym okymaklyk gerekli, tebliğ etmeklik gerekkä. O tarapdan da näme diýýär? Tebliğ kary ulama, ulamalaryň işi, musulmanlaryň, umumy musulmanlaryň işi, aslynda tebliğ etmeklige wezipesi ýok diýipdi. Hop, ýaňda da aýdyp geçdim. Ulakan sorag şoň üstüne. Eger wagan şu emr ma'ruf nehy münker fakat ulamalaryň işi bolsa. Fakat ulamalaryň işi bolsa, umumy musulmanlaryň işi bolmasa. Onda näme diýip biziň geçen ulamalarymyz şu emr ma'ruf nehy münkeri 40 farza salyp goýupdyrlar. Şu bir ulakan sorag. Şoňa jogap berilmeli. Näme diýip şu emr ma'ruf nehy münkeri geçen ulamalar her musulmanyň boýnuna farza aýn diýip goýupdyrlar şuny. Eger farz bolmasa. Pes belli bolýar, ştada bir basyrygly gürrüň bar. Kişi muhterem şondan habary ýok. Nebi Aleyhisselam hadisinden gelýär. Peygamber Aleyhisselam aýdypdyr, Mişkatyň Mişkatda gelýär. Leyse minna. Peygamber Aleyhisselam aýtdy diýär, men ummatymdan däl diýdi. Kim ol adam? Men lem yuwakkir kabirana. Her kim ki biziň ýaşulularymyzy sylamasa, we lem yerham sagirana. Her kim ki biziň kiçijiklerimize rehmet etmese, we ya'muru bil ma'ruf. Her kim ki emr ma'ruf etmese, we yenha anil munkar. Telekeden gaýtarmasa, pygamber sap aýtdy, meň ummatymdan däl şul adam diýýär. Pygamberiň bir günäkär, aňrybaş bir gözi gaçdy, gözden gaçan ummaty şu. Dogry pygamberiň ummaty hesap edilýär, kafir diýilmeýär. Emma ol bir ummaty däl ki, pygamber şony kyýamat gören, kyýamatyň görenine hoş bolsun. O şo pygamberiň söýýän ummatysy däl. Pygamber sallam aýdypdy, meň ummatymdan her kim ki emr ma'ruf etmese, nehy münker etmese diýip aýtýar. Hop. Pygamber sallallahu şu hadyslaryny ulamalarymyz biziň derňäp, şu manylary görüp, şu delalatlary görüp näme etdirler? Şu emr ma'ruf nehy münkeri 40 farz salyp goýupdyrlar. Aga diýipdirler. Şu hemme musulmanlaryň boýnuna farz edip goýupdyrlar. Gelelim Molla Kaýr rahmetullahi aleyhiň. Aýdan kefine. Fark başda. Bir nokta bar. Şony beýan edilmeli. Umumy musulmanlar nämäni tebliğ etmeli? Umumy musulman ulamalar nämäni tebliğ etmeli? Fark etýär diýeşdada. Inäleke Molla Ali Kaýy rahmetullahi aleyh Mirkatda Babul emr bil ma'ruf we nehyel münkerde saf-saf aýtýar. Aýtýar ki her wagty ki bir münkeri adam görse diýär. Eger haram bolsa onda şondan diýär. Şu haramdan gaýtarmaklyk wajyp bolýar. Eger mekruh bolsa onda mustahap bolýar. We şoňa meňzeş diýýär, emr ma'ruf nehy münkerler diýýär, diýýär, şol bolup duran münkere görä bolýar diýýär. Eger wagan aýdylmaly zat bolsa şol ara wajyp bolýar, ýogsam öz meratibine görä şoň hökmi etek gaýtýar. Ondan soňra ýaňky hadysyň indi zemninde şu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Meň ummatymdan ne her kesiňki emr ma'ruf etmese we nehy münker etmese, onda näme diýýär? Şa lafzy men. Ştada Pygamber şu her kimike diýip, şuny am aýlandyryp du, onda şu li umumihi öz amlygynda şu lefzi men diýe, şamil bolýar kulle ahadin rajulan aw imra'atan abdan aw fasikan aw sabiyan mumayyizan diýipdir. Şu hem erkege, hem zenana, hem abda, hem fasygy fajyr bolsun, hatda bir ulaşyp barýan oglanyky Sagyn solundan tanýa bir dogryn egrin saýlaýa, şoň-da boýnuna gerek bolýa emr maruf, nehez münker etmeklik diýýä. Ve la ýeşterdu fil emri wen nahi, Budan munda şert edilmäpdir ki, bir adam ýagşa çagyrjak bolsa, ýamandan gaýtarjak bolsa, en ýekune kamilel hal. Muň diýýä kamilel hal. Muň diýýä, kamilel hal bir alymy mutlak bolmaklyk bu tada muňa hiç wagtda bir diýýä delili ýok diýýä. Ve la ýuhtassu Ve la ýahtassu zalike bi ashabil welaýat. We munda aýdypdyr ki, şätmin wezir-wuzara bolmaly, döwletiň adamsy bolmaly. Beýle-de bir gürrüň ýok. Bel huwe sabitun ala ahadil muslimin. Belki emr-maruf etmek, nehy-münker etmek hemme musulmanlaryň boýnuna şu diýe mutewejje bolup diýe, şolaryň hemmesi şul iş etmeklik wezife-i şerisi bolup düşýär diýe. Ondan sonra-da Ýene hadys Mişkatyň öz hadysynda Men ra'a minkum munkaran felyughayyirhu biyedihi Şo tada Molla Ali Kaýry rahmetullahi aleyh açyklap düşündirýär ki innema ye'muru we yenha men kana alimen bima ye'muru biha we yenha an. Bişek diýe ol bir adamy ýagşa çagyrar, ol bir adam ýamandan gaýtarar. Ol bir adam emri maruf eder, ol bir adam nehy münker eder. Ki şol emri maruf nehy münker etýän zadyň hakynda ilmi bolsun diýe. Baýat diýýär, her kim öz aýtjak zadynyň hakynda ilmi bolmaly diýýär. Hop, ilim bolmalydygydan indi menzur näme? Ahun bolmalydygymy? Şeýh bolmalydygy? Dört-bäş ýyl molla okaýan bolmalydygymy? Ýok. Beý diýip aýdanak. Onda diýýär, bir fark etýär diýýär. Fe in kana minel wajibati zahira. Eger belli wajyp bolup duran zatlar bar, farz, Araza ba, zekat ba, namaz ba, namaz jemaat ba, hijap ba, belli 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 zatlar diýýär. Ewel muharramatil meşhur diýýär, belli haram edilen zatlar ba, tirýek ba, arak ba, saňa meňzeş başga iki aragyň pasur barak oýnamaklyk dogry däl. Ýa şoňa meňzeş belli belli bir belli bir günä zatlar bar diýýär. Onda eger şu suratynda bolsa diýýär, fekullul muslimin alimun biha, pes muň hakynda hemme musulmanlar alym diýýär. Wajibaty zahire, muharramaty meşhure hakynda şuň hakynda emr meruf etmeli bolsa, eý bally gel namaza gel, namaz jemaata gel, hijabyňa gaýym bol bally. Biriniň ýanyna baryp zekatdan gürrüň berjek bolsaň, zekatyny bermän diýen bolsaň, ýagşa çagyrjak bolsaň, ber diýip aýtjak bolsaň, ýa saňa diýsem manahym Muharramaty meşhure bolsun, bir jawan oglan manahy meşrub içip beren bolsa, ýa ýene bir zat edip beren bolsa, wajibaty zahire, muharramaty meşhure, muňa diýe hemme musulmanlar alym muňa diýipdir. Muňa hetmin ahun, molla ýa bilmeýän bir şoňa meňzeş bir zat bolmaklyk gerek däl diýip aýtýar. Onsoň şu taýdan göze Jamaty tebligiň içindäki şu wagt edilýän iş näme iş? Jamaat tebligiň bonýadynda nämä garşyn dawat berilýär? Imana garşyn dawat berilýär, namaza garşyn, namaz jamaata garşyn, zikre garşyn, tilawaty Kurana garşyn, ikramy muslima, musulmany ikram etmeden çürim, ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmaklyk gel biziň hemmejigimiziň işi şuny edeli diýip aýdylýar-da. Şu wajibaty zahirany Jemaat tebligde teblig edilýär. Kimiň hakynda hemme musulmanlar alym we bu hemme musulmanlaryň wezipesi diýip. Ondan sonra-da yzynda şu gürrüňi aýtýar. We in kana min daqaqil af'al wal aqwal we ma yetallaq bil ijtihad. Eger diýär bir behs behsi ijtihadi bolsa, fetwa bermeli, dogrymy, egrimi, ne yaparym? Onda diýär Lem yekun lil awami medhulun fihi. Onda diýýär, umumy musulmanlaryň hakynda keplemeklik haky ýok diýýär. Umumy musulmanlar bu tada halalmy bi, bu harammy bi, hä, saňa diýsem fetwa bermeli bolupdy-da, şuny aýtjak bolýan. Fetwa bermeli bolupdy, bir mesele mesele ijtihadi bolupdy, bir mesaili rize fykhy bolupdy, muň hakynda umumy musulmanlaryň keplemekligi dogry däl diýýär. Soň o näme diýip? Bu diýýär, ulamalaryň işi diýýär. Hä, elbetde, umumy musulman garaçylar näme diýip biler? Ahun molladan eşden gürrüňine menä falanjan şu meselä menä falan ahundan şeý diýip eşitdim. Falan kitapda menä şeý diýip okydym. Sen ýene tahkyk et diýip aýt diýmeklik ýöne o bolar ýöne. Ondan soňra Mesud Seraksi rahmetullahi aleyhiň Kitab-y Sirinde 24-nji jeldi 135-nji sefesinde Tebi'i Darül Kutub-y Ilmiýede onda bu gürrüňi ondan-da açyklap aýdypdyr. Näme diýýär? Li'enne sifete hâzihil umme fil kutubil munezzele el-emr bil ma'ruf we'n-nehyi anil münker. Geçen kitaplarda, ýagny Allah Taala owwala kitap nazyl edipdir we şu bir ahyrtda bir ummaty dörejek diýip aýdypdyr Allah Taala. Şol geçen ummatlaryň-da kitaplarynda şu pygambaryň ummatynyň syfaty näme syfat bolupdyr? Emr märuf, nehy münker etýän boljak şolar diýipdi. Ahyrky ummatyň syfaty geçen kitaplarda-da näme bolupdyr? Şol ahyrky ummatyň syfaty şu boljak, emr märuf, nehy münker etýän boljak. We şu sebäpden Allah Taala Ki şular ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarýan ummat bolmaly bolansoň ummaty Muhammedi şuňa behterini ummat diýip aýtdy diýýär. Allah Taala şuny Kuranda aýtýar-da, Kuntum haýra ummetin uhrijat linnas. Eý ummaty Muhammedi siz behterin ummat bolduňyz. Siz külli jahanyýanyň üçin mebus bolduňyz. Awal pygamber gelip Emr märuf neýz münker etýärdi. Indi pygamber sallam dünýeden gaýtdy. Hatmy nübüwwet elam boldy. Indi pygamber geljekkä. Şol pygamberiň berekedini, hatmy nübüwwetiniň berekedine şu emr märuf neýz münker etmek hemme musulmanlaryň boýnuna düşdi. Kuntum haýra ummetin siz behterin ummet bolduňyz. Te'muruna bil ma'ruf we tenhewne anil münker. Näme sebäpli ummaty Muhammedi behterin ummet bolupdyr? Ellet näme? Behterin ummet bolmaklygyň sebäbi näme? Onda Allah Taala şony aýtýar. Siz ýagşa çagyrýarsyňyz, ýamandan gaýtarýarsyňyz. Pes şu gün hem şeýle. Her kim şu pygambaryň behterin ummatydy bolmaly bolsa, ki biz behterin ummat diýip intihaba bolugly. Indi şu ummaty Muhammediň içinde sen behterin ummaty bolmaly bolsaň, we pygambaryň şu ýaňky aýdan kibi leýse minne bizden ne meň ummatymdan ne her kim iki emr märuf neýz münker etmese diýip du. Şol pygambaryň söýýän ummatydy bolmaly bolsaň, onda hetmin ýagşa çagyrýan bolmaly. Ýamandan gaýtarýan bolmaly. Diýilýär-de hamana. Kimiň ogly ol, falany kimiň ogly? Ol şeýle bir jawan oglan görýärler, bir geňräk iş etýär. Çykypdyr orta pälwan bolupdyr, göreşipdir, ýykypdyr. Kimiň ogly bi? O falanyň ogly. Näme diýýär? Atasyna çekipdir aýtdy diýýär. Ýa bir bar telek gezip ýa bolup berse dogry dä. Bu kim ogly? Bu falanyň ogly. Haý atasyna çekmäpdir bu diýýär. Atasyndan ýokaşan zat ýok muňa diýýär. Biziňki-de gürrüňimiz şu günki gün. Biz pygambaryň ummaty, ummaty Muhammedi behterin ummatçy. Indi şu pygambaryň ummatynyň içinde behterin ummaty boljak bolsaň, hetmin ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarýan bolmaly. Ýöne pygambaryň ummatysy bolup, pygambaryň wezipesini bitirmeseň, pygambaryň ummatysy bolup, pygambaryň aýdanyny etmeseň, pygambar näme diýipdi? Aýypdy ki, meň ummatymdan ne her kim ike ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmasa, ýöne adyň ummaty bolup, Pygambaryň söýýän ummatysy bolmasaň, ertir kyýamat gün muň nämesi boljak? Şermendegisi bize boljak. Ondan sonra-da, ýöne umuman aýdylýan gürrüň da, ummaty Muhammedi behterin ummat. Ummaty Muhammedi behterin ummat. Behterin ummatlygyna gürrüň ýok. Nämäň mebnasyna behterin ummaty bolupdyr? Nämäň mebnasyna behterin ummat bolupdyr? Hä, syfaty şoňşy. Etmeli işi şoň. Emr märuf, nehez münker. Musulmanlaryň arasynda, kafirleriň arasynda. Hem çenän kişili şu wagt jemaat tebliğ üstünden bolup dur elhamdülillah. Ondan sonra diýýär, we re'sul ma'ruf. Ma'rufyň başy. Näme diýdi? Emr märuf etmeli diýdi. Ma'rufyň başy näme diýýär? El imanu billahi taala. Allah taala iman getirmekdir. Fa ala kulli mu'minin en yekuna amiran bihi da'iyan iley. Pes her musulmanyň boýnuna imana garşy dawat bersin. Imana garşy emretsin, şoňa garşy çagyrsyn diýýär. We aslul munker, nehyez munker etmeli bolan musulman, munkeriň başy näme diýýär? Eş-şirk diýipdir. Fe ala kulli mu'minin, pes her bir musulmanyň boýnuna ýenhe anhu bima ýakdiru aleýh, ki şol şirkden nehy etsin, kufrdan nehy etsin, bidgatdan nehy etsin, halaf sünnetden nehy etsin, her bir musulman ike elinden gelýän mygdarça diýýär. Hemçenanin kebi Reddül Muhtarda-da Faslun fil Fuzulyda gelipdir, Fel kavlu limen ye'muru bil ma'ruf. Bir adam bar, emr ma'ruf edip gezip ýör. Nehy münker edip gezip ýör. Gapy-gapy aýlanyp ýör. Jawallaň yzynda. Din diýanatyň ösmekligini gowurýar. Öz gadaryna görä zähmet çekipdir, güne 4-5 sagat şu işe wagt goýýar. Oňa bir diýse, ente fuzuly ýöne nädip ýaňy? Seň boýnuňa düşdümi? Ulamalaň wezipesi. Kim aýtýan oňa gulak asýar bu wagt? Mundan peýda ýokdur diýip, Sen bu edip beren işiň näme diýipdir, şoňa bara hem şeý diýip aýtsa, Ýok aleyhil kufr diýipdir. Şol adamyň dinden çykmaklygy mümkin diýipdir. O näme diýip? Bula pygamberyň aýdanyny etip. Bula öz farzyny bitirjek bolupdy. Bir adam şo namaz okajak bolupdy-ka. Aý nädip duň? Namaz okyp okyman. Nädip duň namaz okyp diýse, şol adam dinden çykarmy ýa çykmarmy? O şo namazyň parz bolşy ýalak, bir adam telekän görüp du gözi bilen emr märuf neýez münker etmek musulmanyň boýnuna parz sada. Eger farz terk bolup dursa farz sada. Wajyp terk bolup dursa wajyp sada. Mustahap terk bolup dursa mustahap bolýar. Sünnet terk bolup dursa sünnet bolýar sada. Bi hemin tury ýöne bi etseň edamaly, etmeseň etmeli. Büjre gürrüň däl emr märuf diýip beren zatlary. Indi gel bir göreli. Öz gürrüňimize baraýly, asly gürrüňimize. Bu göre jemaat tebliğ näme etýär şu wagt? Jemaat tebliğiň etýän işi näme hakynda tebliğ etýärler? Aýa hemin edýärmi kişi Mowleli Kaýyr rahmetullahi aleyh näme diýdi? Eger wajibaty zahire bolsa, muharramaty meşhure bolsa, hemme musulmanlar şuň hakynda alym, pes emr märuf neýez münker etjek bolsaň ylym gerek, bu meseleleriň hakynda hemme musulmanlar alym. Pes hemme musulmanlar şu işi etmeli diýip aýtdygy-da şu. Pes jemaat tebligde şol Hanefi mezhebiň bonýadyna görä şol işi hemme musulmanlar öwredilmeden üçin bu bir bernama bi. Şundan biri üç güne gitýär, 40 güne gitýär, 4 aýa gitýär ýa ulamalar sala gitýär. Bu maksat bu däl ki falan ýerde bar ahim bir binamazlyk etýär, biz gideýin otan abat edeýin. Ýok, bu gürrüň däl. Gitmekden maksat öwrenmek maksat. Üç güne gitýäň, 40 güne gitýäň, şu işi gidip öwrenmeli bir, ikilen sen öwrülip gelende awwal başdan öz hanabadaň hakynda mesul. Ki biz oglan guşagymyza aýtmany öwreneýli. Öz daş-töwereginde dogan-gardaşyň bar, garny bir doganyň bar, garny bir eneň, hä, aýal doganyň bar, garny bir familiýaň bar. Ýakyn-ýakyn familiýaň bar, şulara aýtmaň ugruny öwrenmeden şeýdip gidilýär. Jemaat tebliga gitmekden alym bolmak däl. Alymlar-da şuňa gitýär. Molla-da gitmeli muňa, sofy-da gitmeli, muallim-de gitmeli, kary-da gitmeli. Hemme kişi şuňa goşulmaly. Nämeden çürim bi? Bu alym bolmadan çürim däl. Bu şu işi öwrenmeden çürim şi. Mowlana Ilyas rahmetullahi aleyh aýtmyş bilen, bir adam ogurlyk-da etjek bolsa baý dogry görmeli diýýär. Şu wagt bir adam ogurlyk-da etjek bolsa, bir dogry ogry bolmaly bolsa, o çalanjak-da şol tutulmajak bolsa, baýat diýýär, şo diýýär, dogry görmeli bolýar. Dogry görmese çalanjak tutulýar şo diýýär. Pes ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak, şu-da bir ulakan iş we Allah Taala şul jamatyň ulakanlaryndan şu gün iş alypdy we şula şul işiň ussasy şula. Kafirleri nagadar kafirleri musulman edigi şu jamaat. We nagadar musulmanlar şul iş bilen toba edipdi barahim. Kurana sünnete paýbent bolugly. Pes jamaat tebliğe gitmekden bir alym bolmak däl. Hem çynaniki biz goşda okuyamyzda ahyr salke boldy, indi tamam indi bu meruf dersler tökendi. Molana Mehmet Yusuf Huseýnpur Hafizahullah 86 ýaşly adam şu wagt. Allah Teala hepsi etsin bendäni. Ahyr elam etdi, ha diýdi, indi size diýdi dersiňiz de tökendi. Indi alekim size diýdi, senet bererler diýdi. Siz ahun bolduňyz, mowlewi bolduňyz diýdi. Siz hem meň ýanyma gelersiňiz, hawa Mowlana muňa ha, imza at diýip diýdi. Men diýdi, meň ýanyma imza at diýip gelamaň diýdi. Iki zat etseňiz men imza ederin diýdi. Bir, ýa iki ýyl takassus okuýarsyňyz diýdi. Ştada galyp diýdi. Ikilenjiden bolmasa sala gidersiňiz diýdi. Eger sala gidip gelseňiz ýa iki ýyl takassus okasaňyz, osam men siz ahun bolduňyz, mowlewi bolduňyz diýip imza ederin. Ýogsa meň ýanyma gelmäň diýdi. Ahyrda diýdi, umyt bar siz ahun bolup, indi mowlewi bolup sala gitseňizde umyt bar diýdi, siz bäş wagt namaz jamaat bilen diýdi, namazyňyzy okaýarsyňyz biziň umydymyz bar diýdi. Biz göze muňa gitmeklik Bir alym bolmadan çürim däl. Belki elbara hem bir adam bir okyýa, bir öwrenmeli zatlary, bilmeli zatlary bilýär, indi şuny näporum aýtmaly? Näporum diýmeli? Wede şu biz öz mantagamyzda nagadar her ýylda ahun çykýar hüjrelerden. Şuň haýsy biri ewe çykyp gürrüň bermeli bolanda bol-bol ýaly saýrap dur. Derläp, haşlap köpüsi başyna gaýda näme diýjegini bilmän dur. Aňyrda bilmän duran aga, aňyrda ylym okypdyr kim. Aňyrda käsesi doly bilýän zady kän oň. Emma şony aýtmada bir ýüz açyklyk gerek. Bir ýüzi ýyrtylma şu mollaň ahunyň. Şony başarman da. Şuňa gitmeklik nämeden çürim şu ýüzüň ýyrtylmadan çürim. Şul işi öwrenmeden çürim we gelip-de şul işi öz daş töweregiňe owal başdan hanabadaň hakynda we daş töwerek hakynda enjam wezip etmekden çürim. Bes. Bu gözüňe döneýiniň beý diýmekligi ki teblig kary awam dä, bu fakat ulamalaň işi musulman dogan, şu set der set Kurana muhalyf, pygamberiň hadysyna muhalyf, Hanefi mezhebe muhalyf. Bu bu forum dä ki fakat ulamalaň işi bolsun. Belki her musulmanyň wezipesi we jemaat teblige gitmekden maksat näme? Maksat fakat fakat Şul işi öwrenip-de, gelip öz mesjidiňde, öz daş-töweregiňde şul işi kamyl suratynda etmekdir. Hem çynany köwede Molana Mehmet Omar rahmetullahi aleyh Fetavai Kufen jildisi sefeýe 855. Jemaat tebligiň hakynda kän meseleleri soraýarlar. Teşwik etýär, tergip etýär, rahnamaýy etýär. O soran diýýär, ştada bir fetwasy bar, men şony ýazyp goýdum. Aýdypdyr, Beraý tebligi din aleme kamil buden zaruri nist diýipdir. Eger sawadi muhtasar daşda başat ýa as-tariqi sual sema, ýani eşidip, Sorap, Az ulema çizi istifade kerdem kafist. Eger hemin tebliğ umumy, jemaat tebliğiň işini aýtýar. Tahta usul we gawaid we şerait karar giret, heyli menafi we esrat musbete besiyar ziyadi khahad daşt. Be ke zahir est we husn zan we hemkari we hemrahi be anan mujibi behbudi we nejat merdum est. Adamlar nejat tapmaklygyna bir sebäp diýipdir. O näme diýip? Hüjre öz hüjresi bilen da. Molla öz dersi bilen. Ussat da öz dersi bilen. Bir gezip gelen binamalyň eline kim tutmaly? Bu gapy-gapy aýlanyp da barahym binamalar metjide garşyny çagyryp, tergibi teşwik edip, şu işe amat etmeklik bi, bu kimiň elinden gelmeli? Şo molla hüjrede okydy, şol özi öz dersi bilen ýetişmän gezip ýe, ýetişse de oşuny başarmandy heniz. Bir kişili işi gidip öz ählinden öwrenmeklik gerek diýe. Be an bayet çesbid ve eger cayez bisevadan işan iştibai serzede bayet der islahanan beramed ve eger hamegi dide şod towzih ve rahnamayi kerde şeben. O bir iştiba etýärler. Olar näme etme bolýar? Rahnamayi etme bolýar diýe. Besas yani xeyli wagta çenin mişevet ki iblis ferdi ra be hemin damoneyren gireftar misazat ki der hamrahişan çe faydası? Ey bular gidende näme? Nagdarsa bisawatmyň? Her form adam bar muň içinde. Halyňky dogry içinde her form adam bar. Emma başlyklary ulama şulaň. Her jemaatda jemaat tebligiň tertibinde hetdil imkan bir alym iberýärler. O wagtyky ulamalar şu işe gelmändir, çäresini töketse näme edýärler? Alymsyz hem bolsa näme etýärler? Bir jemaaty ýola salýarlar içinde ganymat bolsa ýogsam ahun mollany şuň içine salýarlar. Ýogsam başlyklary inäler hem kötükde biz şu wagt gezip ýäs. Ýa jemaat tebligiň aňyrsy bonýada Raýbende Hindustana Pakistan. Sen bar gör aňyrsynda tamam şu ulama Hanefi mezhebiň Ulamalar şuň arasynda ýatyrlar. We der musahibet hem hezarha faýda dinist az islahi nefsi hud we teksir zikr Allah we sohbete zakirin. Ari eger azana hamigi bebinet rahnamaýy we islah kunet diýe. Soran da biri bir imam mesjitden soraýar ki jemaat tebligi bilen muhalifet etýär. Olar mesjidine oýnak. Ýa imam, ýa Mowlana sen şuň hakynda näme diýip aýtýaň diýe. Mowlana Muhammed Omar rahmetullahi aleyh fetwa beripdir. Namaz poşty sere çinin imamy durusmy şebet diýýär. Ol imamy ki men metjidiň imamy diýip jemaat tebligini goýmandu, metjide salanak. Hamany diýen şolar algysy bar ýaly, ýa aňyrdan gelen pul diýip gelen ýaly. Metjide salmaýan imamyň yzynda namaz okymaga dogry boljak diýipdir. Elbetde in duri we inkaru az jemaati teblig mujebe hermany u az haýr est diýýär. Özüniň özi özüni haýyrdan mahrum eden adam. Otam şu taýda musulman doganlam wezifi emr maruf nehy ez munker hemme musulmanlaryň boýnuna şi. Farz terk bolup dursa farz, wajyp, wajyp, sünnet terk bolup dursa sünnet, ta öz hökmüne görä. Nirde aýtmaly, näjür aýtmaly, nä forma aýtmaly, ştada aýtmalymy, ştada ýumşak aýtmalymy, gaty aýtmalymy, hä, muň bir temrini emelisi bar. Muny ulamalar gitmeli, sala gitmeli, Şul işi öwrenip gelmeli. Bärki umumy musulmanlar der äwelin forsat dördaýa gitmeli, şul işi öwrenip gelmeli, ta kemez-kem öz hakynda we öz hanybadasynyň hakynda we öz daş-töwereginiň hakynda näme etsin? Şu wezifi emr maruf, nehy münker ki 40 farzyň içinde we şuny her kim näme etmeli? Emeli suratynda öz zendigine getirmeklik. Eger etmese bir adam näme? Şol adam ýüze ýüz günäkär adam ýaly. Muňa ýarym bir ýaşyt ýok. 40 farzyň her birini terk etseň, adam günäkär bolýar. 12 däne farz bar 40 farzyň içinde. Birini terk etseň namazyň dogry bolmaýar. 3 däne gusl bar 40 farzyň içinde. Gusluň farzyň birini terk etseň, gusluň dogry bolmaýar. Teýemmumda 4 däne bar, birini terk etseň, şol teýemmum dogry bolmaýar. Şu 40 farzyň içinde her bir zady ýerlin-ýerlin bilmeli. 7 imanyň gürrüňi bar. Iman diýip näme diýerler? 5 yslam, yslam diýip näme diýerler? Şu 40 günüň içinde, 3 günüň içinde, 4 aýyň içinde şu zatlary kamyl-kamyl öwrenip, emeli suratynda zendige getirmeli. We eger şuň birden bir terk bolsa, her bir adam günäkär. Şoň biri näme? Emr-i maruf, nehy münker işleri. Ulamalarymyz şuny 40 farz kylyp goýupdyrlar. Onam şu taýdan her musulmanyň boýnuna şu jemaat tebligiye gitsin, her bir ýere gitsin. Indi ol äsli bu maksat ýa kätmi jemaat tebligiye gitsin, ýok. Muňa gitmeli diýen gürrüň näme? Şu jemaat şu işiň ussasy, şu işiň ökdesi, şuň aňyrsynda ulakan ulamalar ýaty, Allah Taala şulardan iş alypdy, kafirler şularyň üstüne musulman edipdi, musulmanlaryň şundan ara peýda bolupdy. Aga şular şu işiň ussasy, şuňa gitmeli diýen zat, şular şu işi saňa öwretýärler. Gaw suratynda öwrenmeli we gelip emeli etmeli. Eger her musulman şu işi etmese, ol adam 100% günäkär. Bu muhteremiň ýene bir aýtjak gürrüňine gulak asaýly we şu forum jemaat tebligiň hakynda we başga aýtýan kepleriniň hakynda inşallah taala Hanefi mezhebe görä aýdyljak gürrüňlere siz dykgat ediň. Ki mabada men Kuranyň muhalyf gidamaýyn, sünnete muhalyf men aýdamaýyn ýa Hanefi mezhebe ters men size aýdamaýyn. Eger Hanefi mezhebe görä aýtsak, pes muny hemmejigimiz kabul etmeli bolýar. Allahym Teala hemmejigimize towfyk bersin. Ýene bir bölek gulak asaýly.